Daşugu vilayatynyň owy ýerlerinde köçelerde iýdegsiz ýören itleri guramaçylykly öldürmek boýunça işler geçirilýär diýip Adatlyk radiosynyň yerli habarçysy 11-nji sentýabrda habar berdi. We häkimetleriň guramaçylygynda şu günler geçirilýän bu çäreleriň çäginde öýüniň golaýynda gezip ýören hatawa alynan öý itleriniň hem gyrylýanlygyny belledi. Daşuguzda öýtüz itleri we eýeti bar bolan emma öýüniň daşynda gezip ýören itleri ýörite zäherlenen iýmitleri bilen öldürüp başladylar. Bu it awçylygynyň häkimliginiň kommunal idarasynyň wesan epidemistansiýanyň işgärleri bilelikde alyp barýarlar. Meniň iki itime we goňşularynyň howlusynyň daşynda gezip ýören itlerini zäherläp öldürüp gidipdirler diýip habarçymyz gürrüňberdi. Ol häkimetleriň iýdegsiz öý haýwanlaryna garşy geçirýän häzirki çäreleriniň netijesinde öz töweregindäki itleriň hytas ählisiniň gyrylyp diňe iki sany maşgalada itleriň aman galandygyny aýtdy. Meniň özümde we beýleki goňşularymda it saklamagy ruhsatnama bardy. Olar veterinar barlygyndan geçirilipdi. Häzir şäher ýerlerindäki eýesiz itleri öldürüp indi owalarda hem itleri öldürmek plany berilene meňzeýär. Köp adam mal oğurlary köpeldi we umumyň ykdysady kynçylyklar sebäpli oğurluk başlandy diýip it saklaýar diýip habarçymyz belliýär. Türkmenistanda iýdegsiz itleriň guramaçylykly köçelerden ýygnalmagy we ýok edilmegi uzul iri şäherlerde ilkinji nowatda da paýtagtda has köp duş gelýärdi. Aşgabatda köçede ýören itleriň kommunal hujuluklaryň işgärleriniň tutup ýygnaýanlygyny soňky ýyllarda Aşgabatyň köçelerinde itleri we pişikleri ýygnaýan gyzgyl trenkli ýöriti awtologlaryň hereket edip başlanlygy habar berilipdi. Käbir halatlarda itleriň köçelerde ýaşaýjylaryň gözüniň öňünde demir taýaklar bilen urulyp öldürilýändigi ýa-da zäherlenip ýok edilýändigi aýdylypdy. Aşgabatda öýsüz it pişikleri köçeden ýygnamak we ýok etmek boýunça işleriň ýene-de batlananlygyny awgustyň başynda Adatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylary ma'lum edipdi. Şonda Adatlyk radiosynyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanyň paýtagtynyň öý dolandyryş müdirliginiň işgärleri özlerine köçelerde iýdegsiz ýören itleri we pişikleri tutup olary edara tapşyrmak barada ýöriti görkezmäniň berilenligini şeýle-de tapşyrylmaly haýwanlaryň sanyna degişlik etkitlenen planyň bardygyny ma'lum edipdi. Öz adynyň eferde tutulmalygyny soran ýaşaýyş müdirliginiň işgäriniň Adatlyk radiosyna aýtmagyna görä müdirligiň teknik işgärlerini ýagny köçe süpürjülere, haratsaçylyk we bagwançylyk işlerini edýän işgärlerini, şeýle-de suwçunçylyk işlerini ýerine ýetirýän santehniklara her hepde bir iti ýa-da bir pişigi diriligine ýa-da onuň maslygyny ýaşaýyş ulanyş edarasyna tapşyrmagy görkezme berilýär. Bu plany dolmadyklar babatynda göz öňünde tutulan jerime hem bar. Itin ýa pişigiň maslygyny tapşyryp bilmedik işgärlerden it üçin 16 manat, pişigi üçin bolsa 10 manat pul talap edilýär. Maslygy ýa diri ittir pişigi getirip tapşyrmadyk işgär aýdylan puly öz hatawyndan tölemäge borçly edilýär diýip ýaşaýyş müdirliginiň Adatlyk bilen söhbetdeş bolan işgär aýdypdy. Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary şu günler Aşgabatda iýdegsiz ýören öý haýwanlaryny ýygnamak boýunça çäreleriň dowam etdirilýänligini we haýwanlary tutýan ýöriti awtologlaryň ýanynda polisiýa ulaglarynyň hem gatnaýanlygyny we olaryň itleri we pişikleri tutýan işgärleri iladyň gahyr gadabyndan goramak wezipesini berja edýänligini belliýärler. Türkmenistanyň häkimetleri öýsüz haýwanlaryň awlanmagy we ýok edilmegi baradaky habarlary neşonda ne-de häzir tasdikladylar. Adatlyk radiosynyň beren soraklaryny resmi taýdan kommentirlemekden ýüze berdiler.